Ey Müslümanlar, Hudaýa diýe. Allahu Rabbul Alamin diýe. Gow kepleňiz asmana gaşyn çykýar diýe. Bulutlaň gürrüňi däl ha. Ýyldyzlaň gürrüňde ha, semawatlara gaşyn. Ferişteler aralarından geçip gitmeli. Falanın aydan kefişi gülýarly. Emma iyidi Kur'an-ı Kerim vel amelus salihu yerfa'u. İbi Allah Teala'nın kudret kelamını Subhanallahil azim. Qayta mana deyin. Hudaýa gaşyn, Hudaýyň kabul dergasyna gaşyn gow kep çykýandyr. Ve salih amal onu götürýändir. Manasy näme? Manasy ihlas şonu götürýändir. Gow kep ihlas bolsa, Hudaý üçin bolsa şonu götürüp barýandyr diýipdir. İhlas näme? İhlas Hudaý bilen bendeň arasynda. İhlasy hiç kim düşündirip de bilmer, hiç kim düşünüp de bilmez. Yani yatsı namaz okuyduk, odalı geçenler bu görürün. Hemmemiz niyet ettik yatsı namaz deyip. Emme sen minin Hudaýyň arasynda bir aşk, bir mehebbet, bir qara bagyrlyk, Hudaý menden razy bolsun deyip okap ben, sen ýanyňdaky bilen ikiniziň ihlasyňyz fark etýärdi. Yoksa hemmemizin niyetimiz bir. Yatsı namaz Allah üçin niyet. Emme arasynyň derejesi hemmemizin bir-birimizden fark etýärdi. Vel amelus salihu yerfa'u. Hudaý üçinlik onu götürýär diýipdir. Her kimin ne miqdar bolsa ihlasy şol kadar açylar hakyň dergasy. Ay berekella mahtum bolýan. Dogry şu Kur'anyň şu mübarek kelimelerin manasyny aýdypdyrdy. Yani nqysy manasy näme boldy? Asmana gaşyn gow kelimeli çykar, näçe ihlasyň salym bolsa gowrak ýere gaşyn gider diýdigdi. Üçüncü bir barada görürüm. Gow kep asmana çykar, amele salih şonu götürür diýdiginiň manasy näme? Ey men qala hasanan ve amila gayra salih raddahu Allah Teala ala qawlihi. Ve men qala hasanan ve amila salihan rafa'ahu al-amal zalika. Keza fi'd-durr al-mansur. Üçüncü mana. Ey Müslümanlar, gow dikkat edin. Gow kep asmana gaşyn gider, etekde ameli salih bolsa diýipdir. Yani bir adam gow kepliye can Hudaý diye özü ýüreginiň eli bilen, dili bilen lep zalim adamda. Ýöne merkençinde can Hudaý diye özüni gow kökejek bolýar. Bir hiç ýaňa çykmaýar bir kep. Ey can Hudaý diýýärdi, bir hiç ýaňa çykmaýar diýemin Hudaý Taala. İleyhi yasadul kelimut tayyib. Asmalara gaşyn gow kep çykar, etegine ameli salih bolsa. Siz hemmeňiz bilýänsiňiz, ka wagt bolýarda bir erkadam ýa bir zinany özü zalim ha. Ilini var, izyetini berip otyr ha. Ýene bir ýaşuly gelse, ýa bir ahun ara düşse, ýa bir kökgelen ýerde gaýnaty ara düşse, şu zalimiň özü inqat Hudaý agdyýa, oturan adam heyran galýar, bir zalim däl bolmaýçam diýe. Hudaý diýe, şoň can Hudaý diýeni men ýanymda erzişi ýok diýe. Ine Allah'ın kelamı. Özü zalim adam ha. Günahkar adam. Ey Hudaý, can Hudaý diýip aglan bolup şey diýip otydy. Şu can Hudaý diýen gow kepa. Emma Hudaý diýe vel amelus salihu yerfa'u. Eteginde gow amal ýok, etegi zulümden nolly. Etegi eziyetten nolly. Yani يشير إلى الذين يظهرون الحسنات بالمكر ويخفون السيئات ليحسبهم الخلق بالصالحين ليحسبهم الخلق من الصالحين. Yani bir merekede otida inqat Hudaýdan kan aýdy döwrüňdäkili men kefime allanandyr diye. Öz içinden bilip otýaş döwrüňdäkileri Allah otida. Şonu ýüreginden kepleýän kefiýaly dälla. Öz bilýän, ne bilmäni. Öwrede gow bilýär. Kepletmedim onu, anındırdım onu nivotida içinden. Emma Hudaý diye meni Allah bilmeyen diye. O gowaýdan keplen asmana gelen ak diye. O gow kepler asmana gelen ak diye. Vel amelus salihu yerfa'u. Ey Müslüman,
Bir adam zalim ha, özü zalim, yani eziyet berdi. Yine de öz eteğini eziyet berdi duran adamsına bettoğa hadi oti. Elini varın eziyet ber oti ha. Elini varın zulmedi oti. Yine de bir mereke uyuştu. Ya bir qazin yani barmalı olsa, ya şu bir adamı eziyet beriye, şun yüzünü görsen, ey can Huday sen şunu bir adet diyoti. Huday diye sen ödün günah ediyotin. Yine mun üstüne can Huday falan mı olsun dua ediyotin. O dua asmana gitmeye. Belki aylana kanı ödünü diyordu. Huday'a allap olmadı ahim. Allah Zülcelal'a allap olacak mı? Allah Rabbul Alemin'e allap olacak mı? Huvallahu la ilahe illahu alimul gaybi ve şehade huvarrahmanurrahim olan Allah'ına allap olacak mı? Ödü zalim ha, eziyet berbiye. Bir gün ikunne. Emme bir neçe yerlerde ağlan şık bolye. Ödünü mezlum kökecek bol. Eziyet beriyen ödü ha. Emme dede eni ya halkın yanına ağlaya. Kim yali? Hazreti Yusuf'un doğulları yali. Yusuf'u kuya oklak gel yali. Yakup peygamberin yanına gelip ağlap diyorlar. Yusuf'u möcekler iyiydi deyip. Hudayın yanına şu ağlamanın peydası var mı ham? Qaytay deyin. Yusuf peygamberin doğulları Yusufcanı kuya oklaptırlar. Ve ca'u abahum şa'an yapkun. Onu da akşam dedelerinin yanına gelip ağlaptırlar. Şu ağlarlar Hudayın yanına erzeş olur mu? Erzeş olacak mı? Huday'a diye. Vel amelu salihu yarfa'u. O ağlayanın eteğine ameli salih olmalı. Beylin zulmet geliyor. Kuya oklak geliyor Yusufcanı. Şimdi bir tane deden yanına ağlayanlığı ne mi hayır etsin? Ey insan, Allah'ına allap olmaz. Ey dinana, Allah'ına allap olmaz. Ey erk adam, Allah'ına allap olmaz. Ey kipleyen qari, Allah'ına allap olmaz. Ve ey eşdiyarlar, Hudaya allap olmaz. Neçe makam, neçe duhbu doğru olun Allah'ın yanına sen erzeşillah. Çünkü Hudaya hiç vakit allap olmayada. Ya mesela bir adamlar oluyor, öyle günahkar, zalim, eziyet beriye ha. Öyle günahın içinde dikkat edin, dinlen, ak nasihattir bilir. Derman görürünlerdir. Yürük dertliğin dermanıdır. Yaralığın dermanıdır. Allah'ın yanına pek bolur yani. Kursaklar pek bolur yani. Öyle günahkar, öyle zalim. Yine de Hudayın dostlarına beddua ediyor. Ey dargamış falani deyip, şu falani diyenle Allah'ın evliyalarının bir, dostlarının bir. Qaytay deyin, bir adam öyle günahkar ha, ya zinanı ya erk adam. Bir zattan çüreyim, halkın yanına utanmayacak bolup, şu Hudayın duasını beddua ediyor. Ey can Huday şunu bir zat ettim, Hudayın duasını beddua edip Hudaydan dilavet ediyor. Bolacak zatmış. Allah'ın yanına erzeş olur mu? Yoksa dua diyanın qovzat da Allah'dan dileptu da, emme Hudaydan dilaveti, Hudaya şu duasını helak borsun deyip. Hudayın yanına erzeş olur musun? Yerde erzeşi olmalı, yerde min bahası olmalı, yerde min kımmeti olmalı. Hudayın duası dargasını deyip dilaveti. İştensiniz Bel'am diyen adamı. Bel'am ibn Ba'ura diyorlar. Musa peygamberin zamanlaşmıştık. Musa peygamberin zamanlaşmıştık. وَاندَلَى لِسَانُهُ فَوَقَعَ عَلَى صَدْرِهِ فَقَالَ ذَهَبَتْ مِنِّي الدُّنْيَا وَالْآخِرَةِ. Bel'am diyen adama ediptirler. Musa peygambere beddua et deyiptirler. İnni Bel'am diyen adam o da duası kabul olayan adammıştık da. İnni ne dua edecek boluptu? Hudaya Musa peygamber dargasını deyip dua etmeli ha. Hudayın yanına erzeşi olur mu şu doğan? Bir Huday diye oti yahim. Huday diyenin peydası yok. Eteği harap. Eteğinin ameli salihi yok. Eteğinin salim niyeti yok. Yani din dargasını deyip dua ettiği oluyor da. Dinlen. Şola adam ki Musa peygambere beddua edecek boluptu. Hudaya sen dinin dargasını deyip oluyor da. Dua edecek bolup el götürüptür. Hudaya Musa peygamber dargasını diyecek boluptur. Vendela lisanu. Dil kursağını sili sallanaptır.
وَاندَلَا لِسَانُهُ فَوَقَعَ عَلَى صَدْرِهِ dili sallanıp kursağına düşüptür. Kursağına düşende zehebet minni dünya vel ahire. Men dünya ahiretim dargıdı gittim tamam boldu deyipdir. Helak boldum deyipdir. Hudaý çağırıwati kişili adam. Allah diýwati. Emma Allah diýeniň erzesi ýok. Näme diýip Hudaýyň doasyny beddua edýwati. Näjire şikep asmana gaşyn çykmaly. Näjire göterilmeli şikep periştele bilen bile 7 gat asmany ýaryp gitmeli. وَاندَلَعَ لِسَانُهُ فَوَقَعَ عَلَى صَدْرِهِ Hudaýyň doasyny beddua edýwati. Yankı beddua sebepli kafir bolup dünýeden geçýär. Näme diýip? Ameli salihi ýok, niyet harap. Başga näme misaly bar? Başga ýene bir darganyň biri bar. Muhammed Resulullah aleyhisselamyň özüne beddua etipdir. Gowjatdan kulak asyn. Hudaýa Allah bolmaýanlygyny biziň imanymyz mäkän bolmaly. Tarafy ýykjak bolup, tarafy utandyrjak bolup, özüni gow kökezjek bolup, bir neçe adamlaryň arasynda gow görünjek bolup, Hudaýyň doasyny dillegirip, dünýä ahiretiň zelili bolamasyn. Gaýtaý deýin. Gazyň ýanyna gow görünjek bolup, milletiň ýanyna gow görünjek bolup, adamlaryň ýanyna ayatda oturan ýerine, toýda oturan ýerine, onun mının ýanyna gow görünjek bolup, Hudaýyň doasyny dillegirip, papa görünjek bolup, Allahyň gaharyna düşüp dünýä ahiretiň elinden beramasyn. Din nasihatdir we. İlehi yasadul kelimut tayyib. Hudaýa gaşyn gow kep çykýandyr, etek salym bolmaly diýipdir. Hani peýgamberiň gurrüňi näme? Lamma qadima Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem al-Madinatal Munawwara ataahu Abu Amir فقال يا محمد صلى الله عليه وسلم ما هذا الدين الذي جئت به؟ Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam Medine-i Munawwaraga gelende Abu Amir diýip Medine'de bir fasyk barmışdyk. Ýöne oňa Medine'de Abu Amir rahip diýmişdikler. Ibadat etýän adam diýdi. Peygamberimiz aýtdyr, oňa rahip diýmeň, oňa fasyk diýin diýipdir. Peygamberimiziň ýanyna gelipdir. Hop Muhammed näme sen näme din getirdiň diýipdir. Aleyhissalatu vesselam. Onu Resulullah jana aýdypdyr, men ak ýol getirdim, İbrahim Halilullah'ň dini. Ol Abu Amir aýdypdyr, fa inni aleyha. Sen nälepdir? Men şu ak ýolly diýipdir. Ohum Peygamberimiz aýdypdyr, lasta aleyha liannaka adkhalta fiha ma laysa fiha. Peygamberimiz aýdypdyr, ýok, sen o ak ýolly dä diýipdir. Sen ondan bir neçesini ayırdyň, bir neçesini arttırdyň, öz ýanyňdan kän zatlar goşýan diýipdir. Ohum ol aýdypdyr, bel adkhalta ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ýok, sen Muhammed arttırdyň diýipdir. Men dogryja gelýän diýipdir. Sen özüňden zatlar çykarýan diýipdir. Şo bilýärdi ha peýgamberiň hakdygyny, adamlara gow görünjek bolup edýärdi ha. Ey cemaatler, şulardan bilýärdi ha özüniň ýaňşyp duralaryny. Ýaňşyp durallygyny. Adamlara papa gow görünjek bolýar ha. Ohum peýgamberimiz aýdypdyr, bel ji'tu biha baydaa naqiyya. Ýok diýipdir. Men din akça arastaja getirdim diýipdir. Artdyramakdym, kemeldemakdym diýipdir. Ohum ýanky fasyk näme diýipdir? Amatallahu taala al-kazib minna taridan wahida. Ey Muhammed diýipdir. Ya sen Allah watin ya men Allah watin diýipdir. Haýsy birimiz allayan bolsa Hudaý şonu zelil edip öldürsin diýipdir. Öýle beddua edýärdi. Näme diýipdir? Ey Muhammed diýipdir aleyhissalatu vesselam. Haýsy birimiz ýalan aýtýan bolsak, şolardan zelil bolup ölsün diýipdir. Peygamberimiz amin diýipdir. Amin diýipdir. Duan kabul bolsun diýipdir. Haýsy birimiz allayan bolsak şeýle bolsun diýipdir. Zelil bolup ölýär ýanky fasyk adam. Zelil bolup dünýeden geçýär. Zelil bolup dünýeden geçýär. Peýgambere beddua edýärdi. Resulullah'a beddua edýärdi. Nämeden çirim? Özün gow kökezjek bolýar. Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam'ın ummatyny da Allah dostlaryny gow berýändir. Belki her ummatyň içinde Hudaý dostlaryny gow berýändir. Has Resulullah'ın hormatyna ummeti İslamy'de beýik dağýaly ewliýalar, ulamalar vardır. Özün gow kökezjek bolup,
özüniň eden işini gowy kökezjek bolup, ya bir neçe nasihatler eşiteni utanmayjak bolup da can Hudaýa diýip Hudaýyň dostuny betdogasy iki dünýäň awarrasy bolar. O ýoksa can Hudaýa diýip gowy kepläpdi da, emma o gowy kep arzysy ýok da Hudaý Taala'nın ýanynda. İleyhi yes'adul kelimut tayyib. Hudaýa gaşyn gowy kep çykýa wal amalus salih yarfa'u. Salih amal onu götürýär. Gowy iş onu götürýär. Gowy ihlas onu götürýär. Dogruluk onu götürýär. Sadyklyk, hukuksyzlyk onu götürýär. Päliň salymlygy onu götürýär. Ak ýürek bilen subhanallah aýsyn, asmanlary ýaryp gitýär. Ak ýürek bilen can Hudaý diýsin, asmanlary ýaryp gider. Ak ýürek bilen namazdan soň tesbihlerini sanasyn. Yatjak wagtynda subhanallah, elhamdülillah, Allahu ekber sanasyn. Perişteler gaplap awdallap asmana alyp gitýärler.